Dördünji jelese dersi Sahih Buhari'den. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah Tebarek ve Teala'nın ihsanı Allah bize tevfik berdi yamaşlardan bir kelası dinide şereket etmeklik. Mubtada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözleri Ymam Buhary rahmetullahi aleýh öz kitabynda şulary üýşüripdir. Dersimiz hem şol Ymam Buhary rahmetullahi aleýhiň öz kitabynda getiren hadysleri we şu hadysyň arasynda biz hem düşünmeli zatlarymyz bar. Haddesena Musa ibn Ismail kale ahbarana Ebu Awanete قال حدثنا موسى بن أبي عائشة قال حدثنا سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى لا تحرك به لسانك لتعجل به İmam Bukhari rahmetullahi aleyh hemçilen kişi kitabı hadis bolşu ýaly mahsus özünde bir bölek bar Ki küllen marahim tefsiriň hakynda, Kuranyň açyklamasyny kim açyklapdyr? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açyklapdyr. Onuň şolara ahadis diýilýär. Şu hadisler bilen Kurany açyklap, açyklap düşündiripdir. Bu tada da babyna görä bir unwany getiripdir. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Kurandan bir aýa getirýär, şu aýatyň hakynda açyklama berjek bolýar. Gürrüň nämäň üstüne? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem täze pygamberçilige ýeten wagtynda aňyrdan Jibril aleyhisselam Allah Taalanyň tarapyndan Kurany getirýär. Ondan bir aýa bolsa, iki aýa bolsa, üç aýa bolsa, hop bula ýene ganymat. Käwagtlar bolýar, palança aýat bar bilelikde gelýär. Pygamber Hudaý aleyhisselam şol ewaýyl wagty ki Jebrail aleyhisselam gelende, Kurany getirende şu gaýgy ýüreginde barmyşdy. Ki men şu Jebrail aleyhisselamyň okuýan zadyny soň ýadyndan çykaramaýyn. Hiç zehnime soň gelmän durmasyn. Aýdan zady gaw aýdyp bilmän durmaýyn diýip Jebrail aleyhisselam Kuranyň aýatlaryny aýdyp duka, okyp duka Pygamber Hudaý sallallahu şo bilen bilelikde tekrar edermişdik. Ol aýtýar, Pygamber Hudaý şeýle dodagyny şeýle gymyldadyp, şoň aýtjagyny aýtjak bolarmyşdyk. Otam Allah tebarek we taala çünki indiren özi. Ýürekler-de şoň elinde, hafyza-da şoň elinde. Ki hadisde gelýär-de, el keýsu bi kaderillah diýip. Vel azzu bi kaderillah. Ýani adamyň zehin bolmaklygy, ökde bolmaklygyň Sen marahym tiz huş bolmaklygyň bir Hudaý Taala mukadder eden zady. Ynsanyň özünden tapýan zady däl ýani. Şaýat haýsy bir temrinleri temrin edip, haýsy bir iýmeli zatlary iýmeklik sebäp bolsun bir mundak gabylanmaklygyna. Emma bonýady tiz huşy, bonýady ökdelik türkmenleňe ýatdaş bolmaklyk diýilýär-de. Şol kim berýär? Allah Taala berýär. Wal azzu bi kaderillah. Bir molla ýa bir şägirt ýa bir haýsy bir adam bilanisbet tömmel bolýar. Aýdanyň bilen öwrenen ak, ol hem Hudaý Taalanyň işi ýaly bilýäň. Onda, ýagny ol men tömmel boljak diýip, tömmel bolan zady ýok. O zaman Allah tebarek we taala wagtyky Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň şu maşakgatyny görýär. Ki Jibril aleýhissalam aýaty Kurany inderip du, aýdyp du, şu okyp duka pygamber şuny gaýgy etýär. Ki şu okylyp duran zat tora men ýadyndan çykamasyn. Şu aýdylan zat tekrar edip, Şo bilen hemnaba bolup, şony gowrak ýadynda saklajak bolup, özüni meşakgata salanda, Allah tebarek we taala şu aýaty inderipdir ki, La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Sen diliň gymyldadyp durma, ýa dodaklaňy gymyldadyp durma. Sen muňa howlugyp durma. O näme diýip? Ki inne aleyna cem'ahu we Kur'anah diýip. Allah Taala şol aýatlary ki Jibril aleyhisselam saňa inderýär, şony sen gursagyňda Hebs etmeklik we Kurany ýamaşadan seň diliňe getirip-de şony okymaklyk we okytmaklyk kimiň elinde? Allah Teala biziň elimizde diýipdir. Ymam Buhary rahmetullahi aleý, ýagny Kuranyň tefsirini şu adyny aýtdyr, Kale jem'uhu leke fi sadrika we takra'uhu. Ýagny şu Jebrail aleyhisselamyň getiren aýatlaryny sen gaýgy edip durma, ýamaşany sen şoň gursagyňda üýşürip-de, ýamaşany sen diliňe getirmeklik biziň boýnumyzda. Pes onda sen näme et? Fe iza qara'nahu fettabi' Kur'ana. Eý Muhammed Mustafa, wagty ki Jebrail aleyhisselam Allah Taalanyň emrinde şu Kurany okypdy, sen şonda şoň Kuran okaýanyna gulak as diýipdir Allah Taala. Osam Gala festemi' lehu we ansit. Sen Jibril aleyhisselam aýtýany gulak as we sukutdyr. Sümme inne aleyna beýanehu. Ondan soňra ony açyklamaklygy-da, ýamaşan sen diliňe getirmekligi-de Allah Taala biziň boýnumyzda diýipdir. Sümme inne aleyna en takrahu. Okymaklygy sen gaýrat berme. Fekana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ba'de zalika şondan soňra Ki, şu aýat Kurandan inenden soňra, Pygamber Aleyhisselam soňra Jibril Aleyhisselam gelende, Iza atahu Jibrailu istema'a, fakat oturyp gulak asardy diýip. Fe iza intalaka Jibrailu, wagty ki Jibril Aleyhisselam getirmeli aýatlary getirdi, ýamaşadan gidenden soňra, Qara'an Nebiýu sallallahu aleyhi ve sellem kema qarahu. Eýni şu Jibril Aleyhisselam okyşy ýalak, Allah Taalanyň emrine gursagynda şol ýatdaş bolup, eýni şu okyşy nämedir diýe okyp bererdi diýip. Onuň şu arada Ibn Abbas razyýallahu anhuma näme diýýär? Şu taýda şuny açyklapdyr. Kal aýtdy diýýär, Kana Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem yualiju minet tenzili şiddeten. Wagty ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem wahiý inende, Pygamber sallallahu bir agyrlyk gelerdi diýýär. Şuny ýadynda galarmyka, galmarmyka? Ve kana mimma yuharriku şafeteyhi diýýär. On Pygamber Hudaýam şu Jebraýyl Hudaýam okuyanda bu da dodaklaryny gymyldaýar, gymyldatýardy diýýär. Olam geň galmaly sada şu nokta bar. Fekale İbn Abbas radıyallahu anhuma fe ana uharrikuhuma leke kema kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuharrikuhuma diýýär. Indi Said ibn Zubair radıyallahu anhu hadis aýdypdy. O hem näme diýýär? Sada diýýär, pygamber dodaklaryny gymyldatşy ýalak Men-de saňa gymyldatýan diýip, şo pygamber Hudaýa ne yapyp dodaklary gymyldaýarmyşdyk. Eýnen şoň agzyny ökülmez ya türkmen. Muhabbet taýdan eýne şo pygamber Hudaýa öz dodaklaryny gymyldatşy ýalak gymyldadardy diýip. Ondan sonra Wakale Saidun, in Said ibn Jubair radıyallahu anhu bu da şol Ibn Abbas radıyallahu anhu'dan eýnen şony görüpdir da ne yapyp dodagyny gymyldatýany. Ibn Abbas radıyallahu anhu kimden görüpdir? Pygamberin özünden görüpdir da. Eýnen şo tursa näme diýýär? Ana uharrikuhuma kema raaytu Ibn Abbas radıyallahu anhuma yuharrikuhuma feharraka şafeteyhi. Eýnen şo Ibn Abbas radıyallahu anhuma dodakdan gymyldatýarlar. Men de sizi gymyldatýan diýip şu hadisi aýdanda Eýni şoň manahy öz bolşy ýalak bolupdyr diýýär. Gürrüň nämäň üstüne bilýäň? Gürrüň ulakan gürrüň şuň üstüne şu hadysda bir bellenmeli zat şi, sahabe-i kiram razyýallahu anhum Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň şi ýani atdy halatlaryndan-da taglid ederler çykýar. Bir hadys bar, ahzun bil ýed diýýär. Galyban Hazreti Ebu Zer Gifary razyýallahu anhu Pygamber Hudaý elinden tutup bir hadys aýdypdyr şoňa. Ta şu güne çenli ki 1442-nji ýyldan şu wagt Hijri kameriden bäri şondan bäri tamam muhaddisler arka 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 gelen zatda hemin türi gelen zatda hadis diýerleri senet bar arada. Şuňa 1400 ýylyň içinde ki 31, 32, 33, 34 arka bolýar arada tamam muhaddisler ki senedi bar arkasynda bar bir poşwany tewatur emeli bar Şu hadysy okaýanlarynda öz barahym şägirtlerine ýa haýsy birine şoň şeýle elinden tutup, Eý, Pygamber Hudaý şoň elinden tutdy diýýär Ibn Abu Zer Gafar radiyallahu anhu. Hazreti Abu Zer radiyallahu näme diýýär? Men diýip pygamber elimden tutdy diýýär. Şu 1400 ýyl soň şu hadys muhaddisleriň arasynda hemişe pygamberiň elini şu e, okuylan adamyň elinden tutup aýdylypdyr ýani. Ahdum bil ýet diýýär. Ýani sahabalaryň şijre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhabbetini bildirýär. Bilýän şolar ýani Pygamber sallallahu näme dem bolsa, hatda sen hopsada dodaklaryny gymyldatman bilinde bir ders ýok bilýän. Emma şu kadar şoňa muhabbetleri bar ki şo näme etse, şoň etişine görä etjek bolýar. Ýa ýan hadysda näme? Şoň kişi elinden tutup aýdypdyr, muhaddisler şony arka arka şo elinden tutup baryp suratyny aýdyp gaýdypdyrlar. O näme şola şeýle bolýar? Sahabalaryň zindigisinde Iki zat beter kän göze gelipdir. Sahabalar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň muhabbetleri nahaýat ýüreklerinde bolup, eýni Pygamber Hudaý şu etçi ýalak etmeklik, haýsy bir et diýen zadyny eýni şu aýdany ýalak etmeklik şolaryň zindigisinde mudar bolupdyr we şolar Allah Taala bilen Pygamberiň aýdandan çykmaklyk, muhalifet etmeklik şolaryň zindigisinde Gaty bir ulakan bir wehşetnak zat bolup düşüpdir. O näme diýip? Çünki ola dini, Kurany, Kurany kimden öwrenipdirler? Pygamberden öwrenipdirler. Dini, imany pygamberden, Kurandan öwrenipdirler. O zaman şu sebäp bolupdyr şonuň näme? Gaýym durmaklygyna. Çünki Kuranda aýat bar. Iman getirenden soňram Allah Celle Celaluhu Pygamber Aleyhisselama Allah Taala diýýär: "Ve ma kana li mu'minin ve la mu'minatin iza qadallahu ve rasuluhu amran ay yekuna lehumul khiyaratu min amrihim. Ve men ya'sillaha ve rasulehu fekad zalle zalalen mubina ve ma kana li mu'minin ve la mu'minetin Hiç bir imanly erkek adama, hiç bir imanly zenana Iza kadallahu ve rasuluhu emran wagty Hudaý bilen pygamber şeýle bolmaly diýipdir, Ey yekune lehumul hiyara ki şonuň ygtyýary bolsun diýýär. Hiç bir imanly erkek adamyň, hiç bir imanly zenanaň wagty iman getirdim diýip du, şoň hiç bir Hudaý bilen pygamber şeý diýenden soňram, şoň Hudaý Tagala pygamber hiç ygtyýary ýok şoň diýýär. Emma ygtyýary bar ýalak bolup Allah pygamber bir zat diýipdir, bir hökümi şerigatda bar, ýene şoň aýdanyna ters dursaň näme? Ve men ya'sillaha ve rasulehu fekad dalle zalalen mubina. Her kim Allah bilen pygamberiň aýdanyndan çyksa, köre belli ýoldan çykarylýar Hudaý Taala. Köre belli. O zaman olar näme düşünipdirler bilýäňmi dini? Olar dini şuny düşünipdirler. Allah Taala bilen pygamber bir zat diýse, Bu unwany din, bu unwany höküm, bu unwany bir zat eken edilmeli, şoňa şolaň hiç güne çune çaralar ýokmuş diken. Hetmi şuny etmeli, etmeseň näme? Fakat dalle dalalen mubina, köre belli gümrah biz bolup ýatyp diýip şola boýun alypdyrlar bilýäňmi? Emma biz näme boýun alypdyrys? Biz oglanlykdan uladylanda näme boldy? Ile görä bolubermelidir. Halka görä bolubermelidir. Biz şol ulatlyda. Sahabalar näme bolupdyr? Bilýäňmi? Fakat Hudaý bilen pygambere görä bolmaly diýip ulaldypdyr. Türkmen iliň arasynda haýsy bir adam şikefi men şu açam eşdemak, öňki günlerde aýdandym men, 75 ýaşan o kürenden gelen adamdan da soradym men. Sen onuň da ene-atasy bar dandy. Sen şu wagta çenli şikefi eşitdiňmi ki, türkmen ile görä bolmaly däl, dine görä bolmaly. Ýok, men beýle zat eşdemak. Ene-ataňdan eşitdiňmi? Ene-atamdan eşdemak. O hem sahabalaň Tabeýinleň, tebe-tabeýinleň diýanata gaýymlygy şondan ki, şolar dini pygamberden, Kurandan, şerigatdan, aňyrdan gelen zatdan öwrenipdirler. Emma biz näme öwrenipdiris? Biz şu ene-atamyzdan we şu daş-töweregimizden eşiden gürrüňimiz şo bolupdyr ki, näme? Ile görä bolubermelidir, halka görä bolubermelidir. O zaman wagty ki sahabalar şony düşünipdirler, sahabalar şony düşünipdirler, Hudaý bilen pygambere görä bolmasaň helaket, munafygyýet, döruýy, Imanly gitmekden kyn diýip düşünipdirler. Osam olar näme wagty bir zat adam şu formy düşünse, ne kadar gaýym durar. Şu korona hakynda gözde, korona näme etdi? Azajyk wagtda adamlaryň etigady şoňa üýtgedi, gawylandy, hatarly zat bildiler. Täze boljak bolmajak da Allah Taalanyň elinde, onda-da nagadar ha pişgiriler etdiler, hi? Nagadar ha haçlar etdiler, nagadar ha tükelleri bagladylar. Nagadar ha toýly dogrulandy, ýasly dogrulandy, şeý dämi? Nämeden üçin? Çünki şoňa etigat tapyldy. Ýa biziň düşünen zadymyz näme şeýanky 5 wagt namaz okaýsaň bolar. Olaryň düşünen zady näme? Dogry Hudaý bilen pygambere görä bolmaly. Biziň düşünen zadymyz näme? 5 wagt namaz okaýsaň bolar. Fark nämede? Fark fark etigatda. Om sahabe kiram şony öz ýaşaýyşlarynda emeli şöyle emel etdirler. Abdullah ibn Abdulnas Amr Amrasyň radıyallahu anhu'ň marhum ogly Hazreti Abdullah radıyallahu anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sefere gitdim diýe, şu Medinäniň töweregi bolmaly aýtşyndan. O zaman men diýip Pygamber Hudaý salam ýanyna diýe bir sary könek, ki şu sary könek zeferan bilen boýalanypdy diýe-de. Zeferan tam sary, parça da tam sary. Men şony geýip bardym diýe. Arada şuny bilmeli ki, o-da erkek adama halys sary, halys gyzyl geýmeklikden Pygamberimiz nehy edipdir. Gyzyl geýjek bolsaň ine şu türkmen donu, türkmen donu gyzyl bolýar, içinde hat-hat bolsa irady ýok. Sary-da bolsa hat-hat bolsa halys sary dogry däl, halys we gyrmyzy dogry däl. Men hem diýen mundan habarym ýok. Pygamber sallallahu ýanyna bardym. Sary geýip bardym diýe. Pygamber sallallahu bu geýeniň näme diýdi diýe bir agyz. Men aňladym ki, hä, şu dogry däl onda. Şonda yzyma öwrüldim diýe. Men seferden galypdyr, yzyma öwrüldim diýe. Geldim diýe, zenana oglanşak görsem diýe. Nahar pişirip oturmuşdyk diýe. Şu aňyrdan gelişime şony çykar akgan şu dolakyn odaklap gördü. Näme diýip, çünki pygamber nara. Şony dini şifa düşündirdi. Hom ertesi gün men ýamaşadan bardym pygamber Hudaýyň ýanyna. Hom meni gördi diýe, Köýnegi nätdiň diýip diýýär. Ony ýa Resulallah odak gyldym diýipdir. Ony hediýelere näme bermediň diýip diýýär. Ýagny wede sahabala şu aýatlaryň matähdinde şolar oýlanyp, Allah bilen Pygamberimiz Jelle Jelaluhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir zat diýende, şoňa biziň ters gitmeklik hakymyz ýok. Ters gitsek näme? Gumrahy diýip düşündirdiler. Fela we rabbike la yu'minun hatta yuhakkimuka fima şejere beynehum. Fela, fela we rabbike la yu'minun. Eý Muhammed Mustafa, seniň Rabbyň Allaha kasam, La ýu'minun, şu iman, imanym bar diýen erkek zenanlaň imanlary ýok diýýär. Allaň ýanynda kabul däl diýipdir. Haçana çenli? Hatta yuhakkimuka fima şejara beýnehum, aralarynda dawa düşýär, ýeriň hakynda, ýurduň hakynda, mirasyň hakynda, haýsy bir dawa ara çypdyr, şonda seni Muhammedi Mustafa aleýhissalam ara kazy goýup, şerigat näme diýse bolýar diýip, teslim diýip turmasala, Allah tebarek taala näme diýýär? Şolaň imanlarynyň etibary ýok diýip. Şu wagt nagadar musulman bar bilýäň? Wode peýda bar şerigat, şerigat diýe bilansbet. Wode şerigata barsa näme etjek? Basyljak. Näme diýýär otam? Datga diýýär. Feket ýeke şo datgaň üstünden alsa halalmyka diýýär, şeýdemi? Otam şol adamlary ki şu gün şerigat diýlende, şerigata barma bolanda, görse peýdasy bolsa, ýetu ileýhi muz'inin, ýörtüp-ýörtüp gelýärler. Emma zerer boljak bolsa şerigatdan ýüz öwürýärler. Allah teberek we şol adamlara dogruja munafyk diýipdir Kuranda. Emma sahaba da şony şu form düşünipdirler. Başga bir rowaýatda gelýär. Hazreti Hureým radıyallahu anhu bir däne sahabaň biri. Hureým radıyallahu anhuny Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün görüpdir. O zaman oňa diýipdi, "Lawla anna fike isneteyn kunta anta anta" diýipdi. Eý Hureým, sende eger iki zat bolmasa, sen çyndan öz Hudaýyň aýtýan adamsy diýip aýtýar diýýär. Eý Hureým, sende eger iki zat bolmasa, sen bolmaly adam sen diýipdir. O näme diýipdi? Kale inne wahiden letekfini. Şu bolmaly zadyň birini mende bolmaýan bolýan bolsa, şoň özi maňa boljak ikisi iki näme diýipdir-de ýani. Pygamber Hudaý oňa diýipdir, eý Hureým, eger iki zat sende bolmasa, sen bolmaly adam sen diýipdir. Ýa Resulullah diýipdir, şu bolmaly zadyň biri-de bolsa men betbagt bolmagyma kafi diýipdir. Näme o diýipdir? Pygamber Hudaý diýipdi, Tubsilu izarek diýipdi. Jurwalyňy topukdan etek sallaýaň diýipdir. We tuwaffiru şa'rak. Saçyňy-da beter ulaltýaň diýipdir. Sahaba näme diýýär? La jarama wallahi la af'alu diýipdir. Bidun şek. Allah bilen kasam men mundan melek etmerin diýipdir. O şondan barşyna derrew çykaran jurwalyny alakanam dogry injeň bilen baldyrynyň ortasyndan ne edip goýdy diýýär. Şol ulakan sünnet de şu şeýle. Şu sünnetden erkek adam, yani şu zenana Başga bazarda zatda gezip ýaka topugy görünse haram bolşy ýalak, namazda topugy görünip dursa dogry bolmaýşy ýalak, erkek adamlarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünneti näme? Ki şoň topugy görnüp gezmeli. Her bir adam iki iş etse bilýäň, erkek adamlara aýtýan-da, iki iş etseň, üç täne duşmanymyz bar biziň. Nefsiň bar, gapdalynda bileje dogan şeýtanymyz bar, Daş-töweregimizde halk bar bilýäňmi, halk. Halka, nefse görä bolup bererler, şeýtana görä bolup bererler, bize halka görä boldurjak bolýarlar. Eger iki iş etseň, bir duşmandan nejat tapdyň. Bir-ä sakgalyň bir tutum et. Sakgal bar şu. Şu sagdan, soldan bir tutum bolmaly. Pygamberime meňzeş boljak men diýip, sakgalyň bir tutum et. Bir-de topuňy kökezde gez. Başarsaň, Nik ortasynda goý, ondan başarmasaň etegräk, ondan bolsa etejik topuň görnüp durmaly. Haýsy bir musulman pygamberine meňzeş boljak diýip, şu iki işi etse, şol adam ýüreginden halky çykaran adam. Aý, halk her näme diýsin, halk bilen işim ýok diýip duran adam ýa, ulakam bir dereje daşy, bendegi diýen ulakam bir dereje. Şu da sahaba näme diýýär? Pygamber Hudaýsan sen şeýle-şeýle jurwalyňy Topuňdan etek sallaýaň diýipdir. We şu suratynda saçyňda beter ösdürýäň diýipdir. La jarama wallahi la af'alu diýip. Allah bilen kasam men mundan beýläk beýtmerin. Ýa biziňkili ýalak diýmäpdir, meň niýetim dogry, ýa Resulallah meň ýüregim tekepbür ýok kim. Ýok şo zahyry Pygamber Hudaý sallam muhalyfaty şola bar ahim, ýani kalbi muhalyfat diýip düşünipdirler ýani. O näme diýip? Şo Pygamber Hudaý sallam hadisi bar. Näme diýýär? Kullu ummeti yedhulunal jenne. Meň ummatymyň hemme jennete girer diýipdir. Illa men aba, meger bir adam ki inkar etse diýe. Inkar kim ýa Resulallah, kim inkar kim etýä? Biziň aramyzda inkar kim etýä diýilýär. Ol aý elçek sen aýt diýse biz şoňa inkar diýeris. Sahabalar oparym düşünmäpdir. Pygamber Hudaý kefinden oparym düşünmäpdirler. Pygamber Hudaý näme diýýär? Men ata'ani dahalal jenne. Her kim meň sünnetime mutabyk ýaşasa, Şo meň diýenimi eden adam, meňe itaat eden adam, we men asani, her kim meň sünnetime ters gitse, fekad aba. Şo diýe, inkar eden adam diýe. Oň sahabalar dini bar ahim, ýani şu form düşünipdirler ýani. Oňam şu taýdan bar ahim, ýani sünnete mutabyk bolmaklyk gerek zendigidemiz. Şu küllen ýani şu şu aradaky jenjal ýeke şu türkmen zarady bar ha. Şu hiç kim bar 5 wagt namazy 6 wagt hiç okutdyranak dawa ýokdur. Hiç bir adam iki tarap haja gitmeli diýenak. Hiç bir adam maňa Araz aý 35 gün diýenak, bilýäňmi? Hiç bir adam sadaka bermeli diýenak, hiç bir adam şoňa meňzeş bar ahim haýrat etmeli diýenak, hiç bir adam doga etmeli diýenak. Hemme gürrüň nämäň üstüne? Sünnetiň üstüne. Sünnet näme? Sünnete görä bolmaly diýip. Düýn gün bir bir dost oglan bir Fezai Mezazydan o diýýär-de ol diýipdi dost oglan bolup ugurdaş diýýär, ýani dostlugyna dost, ugurdaş diýýär. Onda Hafyz siz şu bidgat sünneti siz tapdyňyz diýýär-de. Awal ýokdy şu diýýär. Mundaça 10 ýyl bäri, 12 ýyl bäri şu bidgat sünneti diýýär, aslynda diýýär, mundan owal aslynda şu agzalýan gürrüň däl şu diýýär. Şu bidgat sünnet, bidgat sünnet siz tapdyňyz dost, biz men tapamzak, men pygamber aýtdy şuny diýdi. Pygamber Muhammed şu bidgat sünneti pygamber sam aýdypdyr-da. Näme diýdi? Kullu bid'atin dalaletun diýip. Her bir täze tapylan zat gumrahy diýdi Pygamber Muhammed sallam. We kullu dalaletin finnar. Her bir täze tapylan, her bir gumrahy da otda diýdi. Pygamber Muhammed sallam şuny aýdypdyr. Her bir täze tapylan zat gumrahy. We her gumrahydan hem otda diýipdir. Onuň üstadyny sorag, hak sorag bar-da. Her bir täze tapylan zat gumrahy bolýan bolsa, onda peňke bar, maşyn bar, motor bar, ýer bar, he? Ýer kim Hudaýdan gadymdan ýaradan zady. Ha, öý bar. Şu şu görnüp duran zat hemme täze dälmi näme? Onda bular-da bidgat-da diýýär, bilýäňmi? O gürrüň oň üstüne däl-de. Dünýäň umurynda Pygamber Hudaý ejaza beripdir, Entum a'lemu bu umur dunýakum. Sahih Muslimiň hadysy, dünýä hakynda özüňiz gowy bilýäňiz diýipdir. Halal haramyny saýgardaň, istifade ediberiň diýipdir, bilýäňmi? Pygamber Hudaý şol kullu bid'atin haýsy bir täze tapylan zat gumrahy diýýär, nämäň hakynda şo? Diniň hakynda. Özi açyklap aýdypdyr şony. Näme diýýär bolsa Pygamber Hudaý haýsy täze tapylan zat bidgat? Haýsy täze tapylan zat gumrahy? Haýsy täzeler tapylypdyr şoň gumrahy diýlen zat otda bilýäň. Pygamber Hudaý diýýär, Men ahdese hadesen. Her kim bir jedid zat döretse, ew awa muhdisen, şu jedid döreden adama jaý berse, sylasa, hormat etse diýipdir. Fe aleyhi la'netullah. Şu täze döreden adama Allaň lanaty. Wel melaike, ferişteleň lanaty. Wen nasi ecmain, ynsyjynyň lanaty şu täze döreden adama diýipdir. Tekbir! Sahabalar näme diýdiler bilýäňmi? Sahabalar diýdi, Ýa Resulallah, we mel hadas diýipdirler. Haýsy täze tapylan zat? Indi täze tapylyp dur-da, sahabalar gaýgy etdirler. Onda küllen täze zatdan isbat etmeli näme? Jedid zatdan isbat etmeli näme? Pygamber sallallahu diýdi, Bid'atun ol täze zat ki, tugayyiru sunneten, sünneti üýtgetdi diýipdir, bilýäňmi? Ol bir täze tapylan zat ki, şerigaty üýtgetdi. Ol bir täze tapylan zat eken, namazy üýtgetýär. Ol täze tapylan zat eken, arazany üýtgetýär. Ol täze tapylan zat eken, nikany üýtgetýär. Ol täze tapylan zat eken, isal-y sawap sadaka bermekligi üýtgetýär. Ol täze tapylan zat eken, nikany üýtgetýär. Ol täze tapylan zat eken, sünnet ýaňky näme ady ýaňky, oglanjyklar sünnet etýärler-ä, şoň tertibini üýtgetýär. Haýsy bir zat eken, Allah Taala bilen pygamberimiz şony özünden sünnet edip goýupdyr. Jedid bir zat şyň mukabylynda döretseň, Köşe sünnete ters bolsa, Pygamber sallallahu näme diýýär? Fe aleyhi la'netullah. Allaň lanaty şoňa bolsun diýip. Şu döreden adama ha. Ynsyjynyň lanaty, perişdeniň de lanaty. Näme diýip? Çünki şerigaty üýtgedip da bilýän, şerigaty üýtgedip. O zaman şu taýdan biz gara gaýgymyz şu bolmaly, etýän işimiz sünnete mutabyk bolsun. Sünnete mutabyk mutabykdan näce biljek bilýäňmi? Sadaja görüň, mezhebiňe paýbent bol. Her bir zat Hanefi mezhepde mufta bihi kawl diýilýär-de. Mufta bihi diýenlik Hanefi mezhepde-de näçe ýany kawl bolaýýar bir zadyň hakynda. O beý diýipdir, bu beý diýipdir. Muhakkyk ulamalar bar, mujtehidany fil mezhep bar. Şo birini imza etýärler. Şu dogry, galanlaryny ehtiram kenara goýmaly diýýärler. Şony soralyp dursa garahym sen hiç wagtda bedgat eke Pygamber Hudaý salam Allaň lanaty şoňa bolsun diýipdir, adam geriftar boljak däl ýani. Hadysda gelýär, Pygamber Hudaý salam tabşyrypdyr we amelun qalilun fi sunnetin diýipdir. Azajyk amal. Iki rekat okaýarsyň, azajyk amal. Emma fi sunnetin. Sünnete mutabyk. Haýrun min amelin kesirin fi bid'atin diýipdir. 100 rekat okaýarsyň, emma bedgat diýipdir. Şu azajyk amalyň gowy. 100 rekat näme? Kim aýdyp biljek 100 rekat nämeligini? Hamana, Gadyr gijede 100 rekat nefil namaz okymaly, hetmin okymaly, bilýäňmi? Şony şo suratynda adamlaryň boýnuna oklamaklyk şu şerigatyň tersine. Gadyr gije sen ilki agşamdan ta daňa çenli 1000 rekat oky başarsaň, 500 rekat oky. Emma palan okymaly diýen gürrüň ýok. Ýa Leýletür Regaib diýip şu wagt bar hem bir gijäni belläp, o 400-lenji ýylda wujuda getiripdir. Şuny bir şey bar hem halafy şerigat gelip ulamalar 400-lenji ýyl dünýä wujuda getiripdirler. Leýletür Regaib diýip şoňa meňzeş bir namaz bejeripdirler. Ohm şonda sen palança rekat namaz okaýarlar. Her rekatynda-da öz okymy zadynyň özüni ýadajak bolsaň işiň bar. Pygamber şu zadyň hakyny aýtdy we de amelun qalilun fi sunnetin azajyk amal, 2 rekat, 4 rekat, 8 rekat haýrun min amelin kesirin fi bid'atin. Kän amal, ýüz rekat, her rekatynda palança kulhuwalla, näsap elem neşrah, ýene bir zat, şol amalyky hylaf sünnet bolsa, onda haýyr ýok diýipdir. Soramda diýýär, Ve men istenne bi fehuve minni. Her kimiki meň sünnetime taby bolsa, fehuve minni, meň ummatymdan diýipdir. Ve men ragibe an sünneti feleyse minni. Her kim meň sünnetimden ýüz öwürse, meň ummatymda däl diýipdir. Nagada ulakan kepşiler bilýäň. Başga bir hadysda gelýär, Men amile fi sunnetin kabilallahu minhu. Her kim sünnete mutabyk amal etse, Allah Taala şony kabul etýär diýip. Ve men amile fi bid'atin, we bid'aty pygamber aýtdylar, biz aýdamzak ki. Ve men amile fi bid'atin, her kim bir amal etse sogap diýip, bejerilen namazly ýalak, bejerilen sadakaly ýalaky, şu bidgat bilen amal etse, raddallahu aleyhi bid'atehu diýipdir diýip. Allah Taala şonuň bidgatyny kabul etmeýär diýýär. Şu amal iki bidgat bilen mubtala bolupdyr, garyşypdyr. Hom sahabalaryň gara gaýgysy nämişdik bilýän şol ýani sünnete mutabyk bolmaklyk. Hom biziň aramyzda aslyn bar beter ýani bar hem fehmedini bilan illa maşallah beter zeýif ýani. Beter zeýif. Näme etýäs biz diýip dur-da bilýäň. Näme irady bar? Mowlutda biz salawat iberýäs-de, falan etýäs-de. Şo bilen-ä sen şu iberýän salawatyň, okaýan namazyň, tutýan aradaň, etýän haýsy bir haýyr-hasenatyň sünnete mutabyk bolmasa, Allah Taala kabul etmeýär ýani. Ibn Abbas radiyallahu anhuma Hazreti Tawus rahimullany gördi diýe ikinden soňram nefl okypdy. Ikindini okaýandan soňram nefl okymaklyk hakynda nefl okymalynyň hakynda hadys gelipdir. Pygamber Muhammed aýdypdyr, ikindini okaýandan soňram nefl okymaň diýipdir. Oňa Ibn Abbas radiyallahu anhu muny görýär. Oňa muny diýipdir, sen näme diýip ikinden soňram nefl okaýaň diýipdir. O zaman täwil etdi diýýär bir horum. Ýa täwil etdi diýýär. Aý Hulasa bir hom türkmenleň ýoruşy ýaly ýoram bolmaly, näme bilýän. Bir täwil, ýani Ibn Abbas radiyallahu anhu men okyma, mul okaýan namazyň halaf sünnet diýen kimi kabul etmän bir ýordy diýýär. Ibn Abbas radiyallahu anhu dolanyp aýtdy diýýär, ma adri aýuaddabu am yujar diýipdir. Men bilemok, şu okaýan namazyna şuňa azap berilermi ýa sogap berilermi diýipdir. O näme diýip? Çünki Allah Taala şeý diýip aýtýar. Ve ma kana li mu'minin ve la mu'minatin iza kadallahu ve rasuluhu emran en yekune lehumul hiyara. Hiç bir imanly erkek adam zenana wagty Allah Resuly şeý diýipdir, şoň ygtyýary ýok diýe. Sen ygtyýaryň ýok zat bilen sen gelip ýormaklygyň diýipdir. Men bilemok şoňa azap berlermi ýa-da şu tursa azap ýa sogap berlermi diýip. Başga bir rowaýatda bundan da gowudarak gelipdir. Şo biziň öz musulman doganlarymyz bar-da, biz meger mowlutda näme etýäs diýýärler, bilýäňmi? Şu näme etýäniň üçin sen halal sünnet etýärsiň. Seýd ibn Musaýyb radiyallahu anhu eýnen suratynda birin gördi diýe ikindi soň namaz okypdy. Otam ony gaýtarypdyr. Bu namazyň näme diýipdir? Ony şeýle şeýle. Onda bu okaýan namazyň özi namaz da şoky zat däl. Imandan soň muhim zat namaz. Bu okaýan namazynda sogap ýok diýipdir. Ony ýa Aba Muhammed yu'adibani Allahu ala salat Allah men namaz okaýdym diýip azap bererim diýipdir da. Eý şu türkmenlerde aýdylýan gürrüň da salawat berýärse biz diýe, zikr etýär diýe, talawat etýär diýe. Aýa Allah Taala meni şu namaz okaýanlygyň derekine azap bererim diýipdir. Onda kala la diýipdir, namaz okaýanlygyň derekine azap bermer. Walakin yu'addibuka bi hilafis sunne diýipdir. Sen sünneti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ters gidenligiň derekli Allah saňa azap berer diýdi. Düşündirip bilýäňmi aýtýan gürrüňimi? Odam şu ýany mantagada, haýsy bir halatda öz zendigimizde halafy sünnet zatlary biz öz zendigimizde şony sogap diýip etsek, Allah teberek we şony kabul etmeýär. O zadyň gara gaýymy näme bolmaly? Şu sünnete mutabyk bolmaklyk gerek. Hatda Osman bin Eblas radiyallahu anh hakynda gelýär, 55-nji ýyl sahabalaryň biri. Ha 55-nji hijride de ýani muny bir sünnet sadaka çagyrdylar diýýär. Oglanjyklaryny sünnet etdirler. Şoňa çagyrdylar diýýär. Şeýle-şeýle. Johum sen şu wagt oglanyň bolsa, mustahap amal, iki däne goýun öldürip, ýene gurbanlyk ýalak, gurbanlyk ýalak, üç bölýärsiň. Bir bölegini näme alsaň garyp-gasara berýärsiň, bir bölegini özüň iýmeden çürim, bir bölegini sen mimanyňa berýärsiň. Adam çagyrmaly, falan etmeli diýen gürrüň şu gürrüň ýok. Ibn ýaňky Osman bin Ablas radiyallahu anh çagyryp durdy. Osam şonda şeýle-şeýle Sünnet etdik oglanymyz falan gelseň diýip kabul etmedi diýýär. Näme diýip? Onda diýipdi ki inna kunna la nati al khitan ala ahdi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve la nud'a lehu diýipdi. Biz Pygamber Hudaýyň wagtynda bir sünnet etdi falan etdi diýip baryp öýünden bir zat iýmeli diýen gürrüňimiz ýokdy. We şundan şimdi çagyrylmardyk biz diýipdir bilýäň. Ne kadar aňsatjakmyş Zendigin beter rahat bolup dur-da bilýäň. Sen şu günki gün şu zatlar ne kadar desse pagir bolugly, ne kadar zähmete goýguly, ne kadar harja goýguly. Olam şu taýdan şu zatlar beter muhim zat ýani. Hatda wada geň galmada wada. Enne reculen atese ila cenbi İbn Umar radıyallahu anhuma. Bir adam diýe İbn Umar radıyallahu anh asgyrdy diýe. Asgyranda näme diýmeli? Elhamdülillah diýmeli. O näme diýdi? Elhamdülillah we selamu ala Resulillah diýdi. O da Peygamber sallallahu asgyrypdyr. Asgyranda Elhamdülillah diýmeli diýipdir. Eşden adam yerhamukallah we yeşfike. O ýamaşa asgyran adam ne? Yehdikumullah we yuslih balakum ew a'malakum diýmeli. Haýsy birini aýtsaň aýdamaly. Bu näme diýipdir? Pygamber Hudaýsan wada bir zady dinini öwredipdir, şeýtmeli diýip ha. Asgyraňda elhamdülillah diýmeli diýipdir. Bu näme diýýär? Elhamdülillah we selamu ala Resulillah diýip. O hem ony çagyrypdyr, şeýle şeýle. O aýtdy, we ana aqul elhamdülillah we selamu ala Resulillah. Men de ýöne wagt Men de elhamdülillah diýen we selamu ala Resulillah diýen, men de diýen ýöne diýdi, we leýse hakada allamana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şu seň etişiň ýaly ştada pygamber bize öwredenak diýdi. Ştada şu pygamberiň etişi ýaly etmeli diýdi. Düşündip bilmi? Ýani göze külli gürrüň şuň üstüne da, ýani biz islamy ýaşajak bolsak, Kurany ýaşajak bolsak, eýnen şol näme etmeli? Şol sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme mutabyk ýaşamak gerek. İbn Mesud radıyallahu anh näme diýýär? Lew taraktum sünnete nebiyikum ledalaltum diýipdir. Eger Resulullanyň, öz pygamberiniň sünnetini terk etseňiz, näme bolarsyňyz diýýär? Gümrah bolarsyňyz diýýär. Ýoldan çykarsyňyz küllen diýipdir. Ýani muhim terin zat bar ahim biz musulmanlaryň zindigisinde şerigata amal etmeklikde näme zat muhim? Sünnet muhim. Onsoň şu taýdan inşallah taala sahabany görde näme etýär? Şeýle kema kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuharrikuhuma. Pygamberiň şu dodak gymyldaçynyň agzyna ökenýär. Biz bu gün kun sogap gazanjak diýip, Pygamber Hudaýam etmedik zadyny edip sogap diýjek bolup. Olar nagadar paýbent müşrikler we biz şu gürrüň nagadar gawşadygly. Odam şudan säý edeli, ýagny sünnete mutabyk kylmakda özüň rahaty da bar da. Hem nagadar giňişlik, harjy borjuň az bolýar, zähmetiň az bolýar, git-geliň az bolýar bilýäňmi? Şu nahaýat säý küş etmeli ki, şol ýaňky sünnete mutabyk bolmaklyk. Haddesena Abdanu قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري نحوه وحدثنا بشر بن محمد قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا يونس ومعمر نحوه عن الزهري أخبرنا عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبرائيل حين يلقاه جبرائيل Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň Ibn Abbas radıyallahu anhuma aňyrbaş käne ejweden nas. Aňyrbaş berimlidi. Jomart, aňyrbaş gaýratly sahabalaryň özleri diýýär da, meýdan jeňde, jeňe gidemizde daraň direň bolanda pygambere garşy gaçardyk diýýär da. Ki pygamberiň öňünde adam durup bilenok diýýär. Bu pygamber Hudaýam näme der bilsek, hemişe leşgeriň Iňki ahyryndan özi gaýdardy diýýär. Şo leşgeriň yzyndan gaýtmak aňsat däl-de. Yzyndan gelip gursalar guramaly. O leşger öňden barýar, Pygamber şo yzyndan, iňki ahyrdan gaýdarmyşdyk diýýär. Şony aýtýar, Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ecveden nas. Aňyrbaş jomart, edermen we beter berimli diýip aýtdyk diýýär. We kana ecvede ma yekunu fi Ramazan. Aňyrbaş berimli bolýany haçanda diýýär, ol wagty ki Jibril Hudaý salamy diýýär mulakat eder diýýär. Jebraýyl alaýhyssalam wagt-wagt gelýär, şu Jebraýyl alaýhyssalam görende beter ýüregi açylyp, berim beter öňküden-de känelerdi. We kana ýelkahu fi kulli leýletin min Ramazan. Başga wagtlar wagtlyn-wagtlyn gelse Jebraýyl alaýhyssalam, emma Araz aýda Jebraýyl alaýhyssalam her gije diýe Araz aýda gelerdi. Feýudarisu al-Kuran. On Pygamber alaýhyssalam Kuran okyşarmyşdyk. Eýni wada hem tekrar etýärler-ä. Bir tarap Pygamber aleyhisselam okaýar, Jebraýyl aleyhisselam gulak asýar. Bir tarap Jebraýyl aleyhisselam okaýar, Pygamber aleyhisselam gulak asýar. Şeýdip bara hem Ramazan gijelerinde Kurany şeýle dogry ederlemişdikler. Hazreti Jebraýyl Huda aleyhisselam bilen. O zaman rawi näme diýýär? Fele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah bilen kasam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ecvedu bil hayri miner rihil mursale. Bir ýeli iberilýär, yzyndan bir suw ýagyn gelýär. Şondan-da Bermirräkdi diýip aýtýar. Ýagny beýle, şeýle oňa muňa harç etmek bolar. Nohum şo taýdan inşallah taala şol harç etmeklik ýagny barahym gerekli ki barahym biziň-de zendigimizde bolsa. Nagadar elinden gelýär. Nagadar gawy biz Allah taalaň ýanyna baramyzda beren bolup baraýly bilýäňmi? Biz-de harç eden bolup baraýly. Allaň ýolunda, diniň ýolunda. Öz daş-töweregiňizi gözläň, doganyňyzy gözläň, gardaşyňyzy gözläň. Göze kim horrak, kim garybrak bilýäňmi? Başardygyňdan şolara Berimli bolupdy bar ahim Pygamber aleyhisselamyň şu sypatynda-da biz-de başardygymyza görä şerik bolmaklyk gerek ýaly. Onsoň men dost oglum bir zat işaret etdir ki o-da, e, şo bize ehli sünnet diýilýär-de bilýäň. Ne ehli sünnet diýilýär bize? Çünki sünnete mutabyk bolmaklyk barasynda, ýagny biz ähli sünnet bolup, sünnete mutabyk bolmasak, şunda näme bar? Muşkil bar daşyndan. Düýn-de bir ýerden bir sorady, bize näme diýip ähli sünnet we jemaat diýipdirler diýýär. Bize ähli sünnet we jemaat näme diýipdirler? Şol Pygamber Hudaý salam öz mübarek sözünde bar, Ýehudiler 71 bölek boldy, Mesihiler 72 bölek boldy, meň ummatym 73 bölek boljak. Ýa Resulallah Huda, haýsy hak muň diýlende, şo diňe birçe jemaat hak diýipdir. Haýsy şo? Ellezine hum ma ana we aleyhi ashabi. Olar ki men bilen ýaranymyň ýoluna gaýym duran diýipdir. Men diýene ähli sünnet, ýaran diýende näme? Wel jemaat. Şo taýdan ähli sünnet wel jemaat bolupdyr. Sen şu günki günde jamaada bar, nagadarly bar ki ähli sünnet biz diýilýär, emma jemaat bilen işi ýok. Jemaate sahaba bilen işi ýok. Jemaate tabein bilen işi ýok. Jemaate tebe tabein bilen işi ýok. Näme diýişi ýok hamana? Siz eşidýänsiňizmi? Tarawa näme diýýär? Tarawa näçe rekat diýip sorarsyň? Tarawa 8 rekat diýýär. Halyka sahabalar näme diýýär? 20 rekat diýýär. Şu şondan togalanyp gaýdan zatlar bilen näme etmek gerek? Hemhan bolup da bar ahim, togalanmak gerek. Şu gün Hazreti Umar razyýallahu anhuň bir däne kowluny okydym. Äjip bir aýatdyr. Ki men diýipdir, Kur'any bilip imanyna daýanyp günähinden gaçýandan gorkamak diýipdir. Imany bar, Kuran okaýar, günäden gaçýar, men mundan gorkamak diýipdir. Ol bir adam eke beýene fiskuhu diýe. Bilan sifet pasyklygy, dine ters bolanlygy il arasynda belli diýe. Hemme kişi tanýar muny. Mundan gorkamak diýipdir. Kimden gorkýan diýlende, men ol bir adamdan gorkýan ki, Kurany okaýar we Kurany Şol dogry düşünmeli tertibinde düşünmäni öz ýanyndan bir zat häk edip düşünýär, men beter şol adamdan gorkýan diýipdir bilýäňmi? Sen şu günki gün külli ummatda yhtylaf nireden döregli? Yhtylaf şol aňyrdan selefi salyhden gelen tertip bar-da bilýäňmi? Şu selefi salyhden gelen tertibe görä bolmasynlyk derekli şu yhtylafatlaryň hemmesi şondan şimdi döregli. Şuny ýaňda gaýtmakam bir-birini çet edemde, çet edemde näme diýýär ol? Sen niýe doly diýýär, Henefi mezhep diýip aýtýaň diýýär-da. He, Henefi mezhep näme diýýär? Kuran sünnete meger mutabyk bolmaly dälmi diýýär-de. Hom men oňa diýdim, gara göz diýdim. Kuran sünnete tabyk bolmaklyga gürrüň ýok diýdim. Emma diýdim, şuň her gaýsy Kuran sünnet diýip aýtýar diýdim. Mowludilere bar, Kurandan hadysdan delil getirýärler. Şeýle dämi? Bu musulman Seýfiýe doganlarymyza bar, Kuranda hadysdan delil getirýärler. Şeýle dämi? Hudaýdan gelen çagyrýanlary bar. Kuranda hadysdan delil getirýärler. Aýy, kyrky, ýüzi ýyl tutýanlary bar. Kuranda hadysdan delil getirýärler. Sünnetden soňram oturyp Kuran okyp näçeden doga tirkäpdirler. Olaryň ýanyna bar, Kuran hadysdan delil getirýärler. O men sen şa näme etjek sen diýdim. Şu taýda sen näme etjek diýdim. Her gaýsynyň Kuran hadysdan delili bar. O ştaý etmeli iş näme men diýdim, etmeli iş şu diýdim, aga, siziň Kuran hadysdan düşünişiňiz biziň etimadymyz ýok. Kime etimadymyz bar? Şo haýrul kurun. Pygamber Hudaý sallam näme diýdi? Men bilen ýaranymyň ýoly hak diýdi-de. Şo Pygamber Hudaý sallam men bilen ýaranym diýenden ne meň habarym bar, ne seň habaryň bar kamyl. Kimiň habary bar? Ymam Azamyň habary bar. Ymam Malikiň habary bar. Ha, Ymam Şafiiň habary bar. Ahmed bin Hanbal habary bar. Şu dört mezhep ähli hak Şulaň aýdanyna görä bolmasak näme etýärler? Bizi Kuran bilen aldaýarlar. Bizi hadys bilen aldaýarlar. Näme diýip? Kurandan delil bar diýýär. Hä, küçüli dastan ýa aýdyp bereýinmi? Bir är hele urşupdyr diýýär. Näme diýip mezhebe durmaly bilýäňmi? Şuny aýtjak bolýan. Näme diýip mezhepden çykmaly däl? Şon eger mezhepden çyksaň bizi aldaýarlar. Näme bilen aldaýarlar? Kuran bilen aldaýarlar. Hadys bilen aldaýarlar. Bir är hele urşupdyr, gazyň ýanyna barypdyrlar diýýär. Gazy Maliki mezhepmişdik. We är-heleý Maliki mezhepmişdik. Salypdyrlar gürrüňi. Gazy oturan ýerinde oty ýekan-ýekan bular kepledip ýazmana durýar. Gaw edip bilen aýtjaklaryny ýazypdyr. Nobaty kepledip ýazypdyr. Soňram diýipdir, men gyzawat etjek. Ýöne diýipdir, Kurana görä, hadysa görä gyzawat edeýinmi? Ýa Ymam Malike görä diýipdir. Şo zenana akyllymyşjyk. Näme diýipdir? Ýa gazy diýipdir. Kurana görä-de hökm etme, ýagny Allah Tagalaň aýdanyna görä. Hadysa görä-de hökm etme, ýagny pygamberiň aýdanyna görä. Kime görä hökm edeýin onda diýipdir? Ymam Malike görä hökm et diýipdir. O näme diýip, meger Hudaý bilen pygamberden göňdemi diýipdir. Onda ýok, jenaby gazy diýipdir. Ol şu kefini şoň alla gal. Ýok, jenaby gazy diýipdir. Men seň Kurandan, hadysdan düşünişiňe ynamym ýok diýipdir. Men şu Ymam Malike etimadym bar diýipdir. Şoňa ynanma diýdi. Düşündirip bilýärmi? Sen şu günki günde şu şu mantygada şu ine yhtylaf düşügini her kim bir zat dogry diýip dur. Men kim? Aman Allahun sen biz sen düşünişiňe etimadymyz ýok diýen. Falan tagsyr sen ehtiramyň jaýynda, falan mawlud dogry, o dogry. Her gaýsyň ehtiramyň jaýynda, ýöne biz siz Kurandan hadysdan delil getirýäňiz, biz şuňa etimadymyz ýok. Näme diýip, şonda wajyp şeraýytda. Biz şu Ymam Azama etimadymyz bar. Biz şu mezhebe etimadymyz bar, bilýäňmi? O zaman şu mezhepdäki bar zat bar bolsa, biziň gözümize sürme. Oňa ýene bir sorag atýarlar tada. Näme diýýärler? Meger Ymam Azam masummy diýýär-de. Ymam Azam ýalňyşmaýarmy? Set derset Ymam Azam da ýalňyşypdyr. We Ymam Azam rahmetullahi aleýhde öz wagtynda öz fetwasyny öwrüp alan ýeri bar. Ýöne biz diýýäs weli Ymam Azamyň ýalňyşyny Ymam Azama meňzeş adamlar alýar. Biz alyp başarmaýas. Şu mezhep Hanefi mezhep diýeniň özi fakat Ymam Azamyň kabul däl ki. Hanefi mezhebiň özünde şu Hedaýany okysaň, nagadar ýerde Ymam Azamyň kefini ehtiram bilen kenara goýup, başgaky ymamlaryň aýdanyny tutýar. Hanefi mezhep diýenleri şol aňyrdan gaýdylypdyr, mujtehid, fukaha ulamalar şu eýni Kuran hadise görä düzüp, haýsy bir kep, haýsy bir ymamdan, hatda Ymam Azamyň özünden-de bolsa, Kuran hadise ters gelýän bolsa, ijtihadynda ýalňyşan bolsa, Hi, istidlalynda ýalňyşan bolsa, şony ehtiram bilen kenara goýup, şuny dogruja süzgüç bilen süzüp barahyn, bizi gemide getirip beripdir. Me saňa din gerek bolsa. Häki Pygamber Hudaý saňa aýdylmadandy. Men bilen ýaranymyň ýoluny-da, şo men bilen ýaranymyň ýoluny mezhepden başga ýerde tapyp bolmaýar. Mezhepden başga ýerde tapyp bolmaýar. Tapjak bolsaň näme etýärler? O-da Kuran hadys, o-da Kuran hadys, bu-da Kuran hadys. Sen-de orta arada soň bolup galýaň. Gadym men çupbamyň gürrüňi bolýar-da. Men çupbam harap boldy. Muňa-da men pistun dispenja oklapdym, bilýäňmi? Ahyrky pistun nany? Oňa men o Akgalada bardym, köpri köne köprüden şu ilerik ýadan ýerinde şu gapdalda kän motor sazýeri bardyr. Oňam şu taýda dost oglan bar, şoň ýanyna bardym. Oňam muny indi açmaly-la, pistun pistun gulp etdi da indi. Näme edeýin men muny? Duň şo taýda gapyň agzynda. Oňam üç nefer gürleşip boldum, ola o bally meni sise dokladym diýdi. Pistun diýdi. Iki ýyl-la gezdi diýdi. O gapdaldan biri diýdi, bally meňki iki hepdede gezmedi diýdi. O bir diýdi, aý, şony sefroklaga diýdi. Meni orta ileriň gözi depdun. Ýa şu millet näme etjegini bilemzok, ahun mollaň yhlasyň arasynda şulow diýdim men, bilýäňmi? Men ylym ýok pisunyň hakynda, çupbaň hakynda men hom bolupdun. O bir zat diýip, bu bir zat diýip, bu bir zat diýip. Men näme edeýin jahyl. Hom bolup galdym şu zada. Hä, şu millet biz näme etjegini bilemzok, ahun mollaň hakynda, yhlasyň hakynda şulow men diýdim. Emma ahun mollaň hakynda men size ýol öwredeýin. Ahun mollaň kim çyn aýtýa, kim ýalňyş aýtýany biljek bolsaň sadaja gürrüň. Şu ýüzi gözüniň reňginden-de bilseň bolýa. Ýa, kitap gerekkä, haky etjek bolsaň, ýüzi gözüň reňginden men saňa tanydaýyn. Şony näparym? Mowlud dogry diýämi? Tagsyr Hanefi mezhepden ýazyp berdi. Fakat ýazyp berdi ýaga sen. Äkiz goýsaň öýe bereket gelýämi? Şeýlemi hawa? Ber, muny ýazyp berdi. Nirden? Mezhepden ýazyp berdi. Düşündirip bilýämi? Nika gurlanda gaýçy gurulýamy hawa? Mezhepde maňa ýazyp, fakat sen ýazyp berdi ýaga. Oňam şoň ýüzi gözi bar ahym şeýle. Ýa zert alamat berýär, ýa gyrmyz. Şoň alamat berýär şoňa ýüzi gözüni eşýäňmi? Bärki wagt bilbil bolup saýraýar, Ýa şu mezhebe baranda durýarlar. Näme diýip, şonuň aňyrda delil ýok-da, bilýäňmi? Şu ýüzi gözüň kitap-da gerekýär, hadys-da gerekýär. Hiç zat gerekýär. Fakat sen sora, haky biljek bolsaň, awal-ahyr Alladan hidaýat diläýli, tagsyr maňa ýazyp berdi. Onda ýazyp ber diýdim, tamam-da, şoň şoň ýaňky çyrap sebz, ýa zert, ýa gyrmyzy bolýar. Şo birden bir bolýar. Inşallah indiki jelese Allah taala nesip etse, beter bir gawy sada dessan ma ki Hazreti Ebu Sufyan radıyallahu anhu iman getirmedik wagty Şama gitýär. Şu zamanyň Suriýasyna şu gapdallaryna. Onuň aňyrda Herakla Rum ma. Rumyň patyşasy. Hom o-da ýanynda-da muň sitaraşynaslary-da bar. Ola-da muňa habar beripdir, şeýle-şeýle, şol sünnet etýän gowumdan şolaň pygamberleri çykypdyr diýip. Ozam bulaň birini tutup gelýärler, derrew aşagyny görüpdirler, sünnet edilmi, edilýärmi diýip. Hawa. O gara şol pygamberiň ýerinde barmy ýa ýokmy, şo görlende çynmy ýa çyn däl, görüpdirler sünnet edilmişdi. Ondan soňra bir Hazreti Abu Sufýandan habar bolýarlar, bir zaman bir gelip gelýärler, şular alyp gelýärler Heraklyň ýanyna. Ozam şonda pygamberimizden soraýar şo. İnşallah Allah nesip etse, ömür berse inşallah indiki hepde aýdyp bererin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.